Waý, Arslan jan! Arslan! Dur! Has taşdan geçin! Dur Ýetmäň geçin! Nirden geldi? Ah, horazyňam bar bolsun, jüýjeňem! Haý! Arslan jan abi! Dur, bak! Dur diýýän, erkek bolsaň! Haý, tutuň ony! Tutmaň ony! Ýaşa sen bir gala! Siz nirä o Arslan jan? Aha, gitdi olar ýerden. Ýör, ýör, ýör. Arslan beýtme Arslan jan, balam dur. Waý, Arslan jana! Tüweleme. Hasyl-a bu ýyl gaty gowy bolupdyr. Hawa, hawa. Kömek ediň! Ahaw, dadyma ýetiň! Başlyk jan! Medeniýet, kömek ediň, haw! Alýarmy meni? Dur diýýän. Ýetiň! Adamlar! Dur! Bu näme medeniýet? Hä? Dur, Arslan. Hany bar gör hany. Dur, hany. Bar bar. Hojaş! Haý, saklany! Kömek et! Han dur diýýän, dur. Adam Näme boldy? ölmedi, her zat görjek eken. Dur han düşünşeli hany. Näme boldy? Aýan, ejem bilen öýüne bardyk weli, gulak çekgämi ýelmäk goýurdy. Ýaşuly adamdyr-da. Ursa urar-da. Hojaş jan düşündir Ýör şoňa hany, bir beýle goýdan zat başa bolmaz düşünşeli. abi. Obaň Ullakan içinde oglan gelşiksiz bolýyn bir ýa beýdip aýdanyny görmek. Seniň diňlänokda. ullakan Aýdaýsana oglan-a, how. senem şoňa. Düşüneňokmy ýa şu Waý. zatlary sen? Waý. Goňşy näme boldy? Aý, aý, akja geldi. Horaz eliňde tut-da, ýanyna ur diýdi. Menem urdum. Nä urmaýynmy? Hop, däli tutdy, kowalap başlady. Häý, uly ile masgara etdi-ow meni. Bile näme näme boldy? Häý, düşünjegem bolma-ow. Taňryýalkasyn goňşy, berekella. Aý, bolýa. Ýetişäýdiňiz-ow. Uly kömek etdiňiz. Bolýa. Bizdenem aýdar. Kömek etdiňiz. Sag bol. Öý Arslan. Hany bärik gel hany. Hol 24 dörtlük açar alyp bersene. Hawa Arslan beg, näme keýpiň ýok how? Aý, ýaňy Myrat keriň ogly aşyklarymy çytyp alyp gaçdylaý, şoň üçin keýpim ýok. Hä, ol-a bolmandyr. Arslan, sen näme üçin çagalar bilen aşyk oýnap ýörsüň-aý? Hiç kime aýtmarsyň gerek saňa aýtsam. Ejem doga zat dakýalaý, saňa göz degmesin diýip. Düşnükli, mün maşyna. Bas diýen wagtym tormoz basarsyň. Ähä. Bas-eý! Basdym! Aýyr aýagyňy. Aýyrdym. Oho, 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 oho. Arslanjan, Arslanjan dur. Han dur hany. Nirä barýaň bezenip beslen. Aýaň dostum bara, hoja şu haty Solmaza eltip berseň maşyn öwretjek diýdilaý. Onda näme sen büdüräp barýaň? Aý, büdüräýen dälaý. Dur, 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 dur. Dur Arslanjan. Eger büdüreýän bolsaň, hatda agyr-agyr sözler ýazgyly bolmaly. Düşeňmi agyr-agyr sözler? Ýo, ýo, ýeňiljek, ýeňiljek. Ýeňiljek. Dur, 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 Arslanjan, Arslanjan. Bärde söýgi barada, söýgi barada Arslanjan, söýgi, düşünýäňmi, söýgi. Daglary daşdan çekibilmez bu derdi, daglar. Men obamyzyň medeniýet öýünde täze oýun goýýan Şaýly gelin diýip. Arada kakaňy gördüm. Baş keşbi Solmaza berjek diýsem, bolmaz diýip. Gyzym. Kaka. Eliňdäki näme? Hiç zat. Alan. Alýan! Solmaz, ezizim, öz söýgüňi Ýöre! Kime diýýäň? Solmaz, men saňa indi näçe ýyl bäri öz söýgimi aýdybilmän ýörün. Men sensiz ýaşabilemok, agşam köne degirmeniň ýanyna gel. Şonda men hemmesini düşündirerin. Togty! Sen nirede? Hewany! Seni söýüp, göz ýetirdim bir zada. Kynçylyk ýok, ejizlik bar dünýäde. Solmaz. Solmaz. Solmaz jan. Solmaz jan. Solmaz. Ele düşdüň näme? Ýok, gelsene diýdim-ä. Nurty kaka, üç-dört sagatdan artyk oturyp-a bilmen men. Daňdanam howa sowar. Daň atmanka düşürersiň-dä. Bolýa, bolýa. Ertir obaň adamlary bilen gelip, arçynam alyp, seni ynjytman düşüris. Ýok, Nurmyrat aga, men obaň adamlaryna ynanýan däldirin. Men diňe saňa ynanýandyryn. Arçyna düýbünden ynanamok. O nä beýle? Men janym diňe saňa ynanýan. Takal okama. Şuň ýaly kyn pursatda güýç topla. Men bir kitapda okapdym öýdýän. Nurmyrat aga, daň atmanka düşürerdiň-dä. Eşidýäňmi, welaýatdan myhmanlar gelmeli Nurmyrat aga. Men ony garşylamaly, maňa arçyn garşyla diýdi. Eger men garşylabilmesem, ikimizem masgara bolarys. Obaň abraýy ikimize-de gerekdir Nurmyrat aga. Kimiň masgara boljagy belli-le. Mert bol. Ertire çenli hiç zat bolasy ýok. Nurmyrat aga. Men-ä gorkudan ýaňa. Gorkmasana, Honjaş. Kakam bir eýýämden bäri ýatyr-a. Aý, näme diýseňem-ä, Solmaz, kakaň şu töwereklerde ýaly bolup dur. Ähä, ele düşdüň gerek? Waý! Nirä gidenýäň? Kaka! Çyk namart! Kaka, atma, kaka! Aýryl men saňa! Kaka! Kaka, sen biziň bagtymyza guwanmagyň deregine biziň söýgimizi öldürjek bolýarmyň, kaka? Kaka, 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 goý onda şol söýgi bilen bizem bilelikde öleli, kaka! Söýýäniňem şu züwwetdinmi? Kaka. Görýäň-ä oňa bolup durşuny. Saýlap seçeniňem şumy? Waý, kaka, maňa şo-da bolýar. Eý, gyzym, gyzym. Çekil gapdala! Kaka, eger oňa bir zat bolaýsa, maňa şundan soň ýaşamak ýokdur. Hä? Näme? Wah, wah, gyzym. Ekläp, saklap, gözüň göreji ýaly görüp. Berekella. Berekella Nurmyrat aga. Berekella. Nurmyrat aga. Tüweleme gowy oýnadyňyz. Gaty gowy oýnadyňyz. Mukama, Mukamyň syry film ýadyma düşdi. Kakasy bilen gyzynyň arasynda bolýan dartgynly wakalar. Nurmyrat aga, nesip bolsa, nesip bolsa, men ony sagnalanyşdyraryn. Söz berýän, Nurmyrat aga. Iň soňunda görjegiň ynha şü-dä. Ene-ataň göwni ogully-gyzda, ogul-gyzyň göwni dag bilen düzde.